Bismillahirrahmanirrahim. Hikayet edilýär bir tacir adam 5 dirhem puly üýşürip tijarata meşgul bolaýyn diýär. Şo ýagdaýda, şo fikirde bir mescidin içinde girýär, oturýar. Mescidin içinde bir Alevi Hazreti Ali'nin çağalarından bir adam mescidi namaz okuyanlarından sonra mescidin içinde adamlara karap aýtdy. Ey adamlar, men bir gydymma durmuşa çykarjak bolýan. Şoňa durmuşa çykarjak bolýan ilimde de hiç pulum, zadym ýok. Bu gıydıma evermene hiç tadım yok diye. Tacir bir kefi eştenden sonra öz yanına oýlanýar. Men niye bir 500 dirhemi bir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in çağatına bereýin diye. Namazdan sonra bir Alevi 500 dirhem pulu berýär, öýüne uğurlyk gaýtdy. Öýüne gelenden sonra denanasyna aýtdy, maşgalam diye, men niye şu 500 dirhem pullyýa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in çağalarından biri pula ihtiyacı var. Hojalan biri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in çağalary şu pula ihtiyacı var, men şoňa berdim diye. Denanasy diye gawyş etdim diye. Gece bolýa, gece bu adam diýişinde Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi diýişinde görýär. Ey adam diýär. Sen niye men çağam jehetli, men awladym jehetli öz 500 dirhemiň pulundan geçdiň we şoňa berdiň diýär. Men de sana bir sowgat berjek, jaýda berjek. Sen Belh diýen ýeri git diýär. Şu tada Tahir ibn Abdullah diýen bir adam bardyr. Ol sana 500 dinar berjekdir diýär. Erti turýa denanasyna bir diýişi aýtdy. Denanasy gaty begenýär. Ýöne bir kef aýtdy. Men niýe sen gitseň oğlun şoň çöregini ýerden alarym. Onda ol adam aýtdy, men çörek pişirýäne te gelýänçem çöregiňi ber diýip aýdaryn diýär. Barýa çörek pişirýäniň ýanyna barýa falany diýe, men te gidip gelýänçem bir ýere gidip geljek. Gidip gelýänçem sen meňşi oğlun şoň çöregini berasaň diýär. Men niye gelemde pulunu kärrä getip de bererim diye. Onda diye çörekçi sen diýişine gelen Resulullah men diýişime de giýip diye. Te gidip gelýänçem çöregini ber diýip aýtdy diye. Bu adam gaty begenip Belh diýen ýurda gaşyň gitdi. Belh diýen ýurda ýakynlaryna Tahir ibn Abdullah öz näçe däne ýoldaş birleri bilen bu adamyň ewinden çykýarlar, bu adam garşy alýarlar. Bu adam da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in salamyny Tahir ibn Abdullah getirýär. Tahir ibn Abdullah eýen 500 dinary berýär, bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sana ber diýen pullyýar. Öýüne gitdi. Öýünde akidip näçe many hoş edip begendirip näçe saklap ýene 500 dinary öz ýanyndan berip ýene 500 dinary sowgat diýip berip 1500 dinar gyzyl bilen many öýüne getirip gawşyrýar. Hudaý tebarek we taala
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ehli awladyny gowurmakligi biziň hemmemizden nasip etsin. Wa ahiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alamin.